On altynjy bölek Mustafa Hunyýalmagyň jawabiýetinden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, bu jelesede-de şol geçenki jelesäň gürrüňiniň yzy. Şol öňki jeleselerde aýtşym ýalak, şol segsenden eýräk şerigata ters zatlar ki biziň aramyzda şony sogap diýip, ämin diýip, kabul bolsun diýip şerigatyň hökmi ýalak edilip beren zatlary men bir başyndan tanap barýan ki şu wagta çenli musulman doganlarym şolaň onki dänesini men size aýtyp berdim. Indi baraýly on üçlenjisine. Türkmen il arasynda nezr edilýär. Dykgat ediň musulman dogan, nezr diýerler ybadat. Namaz bir ybadat, araza bir ybadat, zikir bir ybadat, sadaka bir ybadat, nezr-de bir ybadat. Onsoň bir zada nezr edeňde, şol nezri fakat Allahdan şirin etmeli, sogabyny kime bagyşlasaň bagyşlamaly. Türkmen ilatyny ýalňyş näme etýärler? Danyşmana taň ýoluna, Behewetdine taň ýoluna, ýene bir zadyň ýoluna diýip, şoňa nezr etýärler. Türkmen ilimi bilenak, näme edýänini bilenak. Belki Ýüreginde şol Hudaýa nezr etýän diýmek-de bolsa bolar. Emma şerigat näme? Şerigat dili biler diýýär musulman dogan. Dildäki zady biz dogrulamaklygymyz gerek. Onsoň şo taýda musulman doganym dykgat ediň öde, nezri fakat Allahdan şirin etmeli, şol nezr ybadat, ybadat Allah Taalanyň haky we emma şony Allahdan gaýry etmeklik dogry däl. Gynansakda Ustady muhteremiň öz muhtelef sowtilary bar. Şu öwülýalara edilýän nezrler, zatlar Şular dogry, her kim dogry däl diýse, şoňa wehhabidir diýip aýtmaklyk bar musulman dogan. Näle kem bolsa, men iki däne kitap adres bereýin. Hanefi mezhebiň mu'teber kitaplaryndan. Bir-de Bahrur Raik, Babun Nadr ellezî yekau lil amwat, Reddul Muhtarda-da eýnen şu at bilen Babun Nadr ellezî yekau lil amwati nezr etmeklik we nadru ibadatun, nezre ybadat, nezr gaýrullah, Allahdan gaýry nezr etmeklik batylun we haramun diýip Dört däne delil we musulman dogan Alladan gaýry nezr etmekligi haram edip goýupdyrlar. Gynansakda şula şeýle bir zat dogry däl diýeňde şoňa garşy durupda ýok bu wehhabileň akydasy emes musulman dogan. Hanefi mezhebiň kitabyndan biziň gören zadymyz şi. Haýsy bir hanefi mezhebiň mu'teber kitabynda şu nezr şu forum öwlüýalar edip bolýarlyk bar bolsa getiriň kökediň musulman dogan ta biz hem şoňa näme diýeli kaýyl geleli. Hä bir gürrüň bar ýöne bir topar zeýif kitaplar bar. Mezhepde oňa fetwa berilmeýär. Aslan mufta bihi kowul däl. Aslan marahy on bir e, gullanypda oňa fetwa bermeklik ýok. Şon ýaly kitaplardan getiripdi barahym Hanefi mezhebi mu'teber fykhynyň öňünde bir zady goýýarlar. O beýle bir delile musulman dogan bize delil bolup düşmeýär. Bu bir muret. On dördünjisi näme? Geçenki gürrüňlerde bir form geçdi ki bu gürrüň. Ewliýalary, ölen ewliýalary Ölen öwlüýalary şa daşdan çagyrýar. Läki gabyrdan eşitýämi, eşitmeýäliň ugrunda. Geçenki jelesede geçdi, ony öwrülemejek bolýan. Öwlüýalar şa daşdan ýa folany, ýa folany, ýa folany diýip çagyrmaklary bar. Indi ol ýetişýär diýmekligi, ýene bir zat diýmekligi ugrunda geçdi. Şol öwlüýalar daşdan çagyryp eşitýär diýmeklik musulman dogan, şy bir dogry etigat däl. Bulaň delili ýok Hanefi mezhepden şo Alla islese islamaly, Allaň gudraty bar, ýene bir zat diýip-de bar ahim şo suratynda özleri mujtehid sürip, gyýas edip, ýene bir zat edip, şeýle bir zat dogry diýmekleri bar. Halinki Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmuatul Fetawasy bar. Ýaňy şony elhamdülillah Mowlana Gürgişden men baryp alyp gaýtdym, bäş jiltli syparyş berdim, şoň soňra maňa gurup berdiler diýip, şoň 27-nji, 28-nji sefesinde şuň hakynda üç däne fetwa bar musulman dogan. Şu öwlüýalary çagyrýarlar bar. Daşdan çagyryp eşidýär diýerler bar. Näme diýipdir şoň hakynda? Hada rajulun, rajulun fasidul akyda. Şu fasidul akyda adam şu diýýär. Öwlüýalar zatlar daşdan çagyryp eşidýär diýmeklik şu fasidul akyda o näme diýip? Çünki her kimiň sesini her ýerden eşitmeklik kimiň sypaty? Allah Taalanyň sypaty. Jelle jelaluhu. Bu sypat Allah Taalanyň sypaty. Bu Hudaý Taalanyň bir hassasy diýýär. Şony gelip mahluga bermeklik musulman dogan Allam gorysyn özi Hudaý saklasyn şirki be Hudaý dek goýupdyr. Onuň şudaý musulman dogan şuda şulaň bir ýalňyşýan ýeri ýaly. On bäşinjisi näme? Bula ölülere zyýafat berýärler. Dykgat edin musulman dogan de hiç bir ähli sünnet ölä sadaka bermeli diýmer. Ýöne we de ölä sadaka bermeli diýe kitap. Ölä zyýafat tutmaly diýe bir kitap. Reddul Muhtar. Depesinde zyýafat bermek mekruh, haramyň hökmünde diýipdir. Etejiginde ölä sadaka bermeli diýýär. Sadaka diýenleri näme? Sadaka diýenleri garyba, ýetime, ýesire eltip berýärsiň. Şoňky et diýýärsiň. Zyýafat diýenleri näme? Ölä adamlary çagyrýarsyň, toý ýalak, şony üýşmeleň iýdirýärsiň. Şuňa diýýärler zyýafat. Sen şu wagt toýuňa bir adam çagyraňda, şoň fakat iýmek ejazasy bar musulman dogan. Äkitjek-de bolsa näme etmeli? Şol. Näme etmeli bolýar? Ejaz almaly bolýar. Şoňa diýýärler zyýafat. Zyýafatyň özi zaýyfdan alypdyr. Mehman namazy, şu adamlary çagyrmaklyk haýsy bir aýy, kyrky, ýüzi ýa 35-i ýa 25 fark etmeýär. Her bir suratynda adamlary üýşürip, ölleme sadaka berjek diýmeklik şoňa kitap zyýafat diýipdir, haramyň hökmünde diýipdir musulman dogan. Hä, ölä berse näme? Sadaka berseň bolýar. Sadaka näme? Şu gidip garyplara, ýetimlere ýene bir zat musulman dogan eltip bermeli. Dykgat edip musulman dogan. Ölä tutulýan zyýafatda, eger sagyranyň haky bolsa, şol ýa tutulýan zyýafatda, bişirilýän zatda türkmen oňa sadaka diýýär, halyňky sadaka dä, zyýafat berip dur, şol musulman dogan ýüze-ýüz haram, eger sagyraň maly bolsa. Eger arasynda sagyra ýok bolsa, ol okollary, öz-özleri ýa daş-töwerek getirip berseler, şu şerigatyň hökmüne ters bolanlygy derekli, Şoňa näme diýerler? Mekruh tährimi haramyň hökmünde diýerler musulman dogan. Musulman doganyň geň galmasy bar. Näme parhy bar? Parhy şu musulman dogada şerigatyň aýdanyna görä bolmaly. Kitabyň diýenine görä bolmaly. Jafar Taýýar radyýallahu anh şehit bolanda Pygamber sallallahu näme diýipdir? Şu hanawada Jafara iýdiriň diýipdir. Bu gün biz näme etýäris? Biz hanawada Jafara iýdirtýäris millete bilýäň. Pygamber sallallahu şuny aýdypdyr o-da, şu ölen adam hanawadasyna iýdirmeli biz diýipdir-de. Biz dogry şerigatyň aýdan beýlesini beýläk edip, ony näçe million harja goýýas bilýäňmi? Şo taýdan şu dogruja şerigatyň tersine. Baraýly on altylanja. On altylynjy murad näme şo segsenden erägiň ölüni gömüp gelýärler, otam oturyp şo tada üýşüp Kuran okaýandyrlar musulman doganym. O şo turtunda bar ahym üýşüp doga etýändirler. Şuda musulman doganym ketapda ýok zat. Ketabyň aýdan dessuryna görä dä. Türkmen il arasynda fikr etýärler, Her näme gawy bolsa sogap barmyka diýýär. Musulman dogan beýle de. Her zat kitaba görä bolmasa sen 1001 gawy et aga. Şonda sogap ýok. Sen Kuran okyman kitaba görä bolmasa dykgat et. Namaz okyman kitaba görä bolmasa, arada tutman kitaba görä bolmasa, salam bermän kitaba görä bolmasa, şopar marahym haja gitmän kitaba görä bolmasa, sakgal goýman kitaba görä bolmasa, her bir etýän işiň Welin-ki şoňa sogap diýilse, şu kitaba görä bolmasa musulman doganym, şonda sogap ýok. Baýat kitaba görä bolmaly. Dykgat edip odamana, şu wagt dört rekat farz okaýas. Owalky rekatynda, ikilenji rekatynda Alham sura, Alham sura goşýas-da. Üçünji rekatda fakat Alham, dördünji rekatda Alham. Men Alham sura, ýene sura goşjak-da. Dogry bolarmy? Dogry däda. Näme dogry dä? Men Alham okydym ki, sura okydym ki, näme zat bar? Kitaba görä dä musulman dogan. Men hamana ettehiýatoda üç rekat namaz bolsun ýa dört rekat namaz bolsun, ettehiýaty okyp men turmaly-la. Eger men turmany bilgeşýän salawat berip otursam-a, meň külen namazym batyl. Baba men meger näme etdim? Men näme etdim? Men salawat berdim da. Şu salawat ibermekden günä, şu salawat ibermekden seň namazyň batyl etýär musulman doganym. Düşündirip bilemän ýazarym. Göze salawat ibermek sogap, kitaba görä bolsa. Eger men etteýata turmaly ýerde turmany bilgeşýän salawat ibersem-ä, namazym batyl bolýar. Eger ýalňyşsam-da, ahyrda sizi säw etmem musulman doganym. Ýa şu suratynda, sen şu jumga baraňda göze, men namaz okyjakda, hutba okalyp durka namaz okamak haram diýipdir. Näme haram? Şuň kitaba görä-dä musulman dogan. Şoňa meňzeş biziň şu tamam etýän işlerimiz, şu etýän nezrimiz, etýän marahym dogamyz, şu şu suratynda okaýan Kuranymyz, şu suratynda berýän marahym sadaka diýip berýän zatlarymyz, şularyň hemmesi kitabyň dogry aýtýanyna görä bolmasa musulman dogan, Allah Taala bu zatlary kabul etmeýär musulman doganlar. Dykgat etme şoňa. On ýedilensi näme? On ýedilensi Ölini gidip jaýlap gelýärler, osam aýat bermene gelýärler. Girende Kuran oky. Çykanda Kuran oky. Musulman dogan, kitapda ýok zat. Şerigatda ýok zat musulman dogan. Bärden bejeripdirler. On sekizinjisi näme? Kary Kuran okaýar, şoňa pul berýärler. Hudaý saklasyn. Kuran okyp pul almaklyk. Äslen dogry däl. Ondan soňra, on dokuzynjysy näme? Nagadar ýerlerden beýle şeýle Kuran okaýan kireýine tutup getirýärler, Hudaý saklasyn. Dogrusy haram zat musulman doganym. Be hiç ondan sogap ýok, ne okaýana, ne okytdyrana musulman dogan. Ol okamyr günäkärçilik. We ýigriminjisi näme? Ýigriminjisi-de zenanalaň aýat aljak diýip oturmaklygy. Reddul Muhtarda musulman dogan şulam dogry däl diýipdir. Zenana jemaat hamana sen şu wagt men kesekide mesal urmaýyn hamana men enem aýrylypdyr ki aýrylyp gitdi Allah rahmet etsin. Enem aýrylypdyr, aýally oglum gelipdir. Holasy ýakyn öz barahym daýzalarym gelipdir. Hop bileje otyrlar. Muň bir muşkili ýok musulman dogan. Her ýyly sürde-sür aýat berjek diýip gelmekleri, çoň kişileň aýat aljak diýip oturmaklygy dogry däl. Olaň hem musulmanlaryň gelmekligi dogry däl. Geljek bolsalar aýda annada bir wagtda ýol düşende gelse geler. Emma şu forum gelip aýat berjek, falan etjek diýip şu gelmek musulman dogan, munymyz şerigatyň aýtýanyna görä-de. Derejek familiýalar özleri oturarlar. Bir-birine teselli bererler, bir-birine Allah kuwwat bererler, bir-birine ýürek giňişlik bererler. Munda bir irat ýok musulman dogan. Otam bir gezek şu gürrüňi şu taýda men bes edeýin. Şu wagta çenli segsenden eýläk zady musulman dogan ýigrimisini men size sanap berdim. Ýöne o-da bir kefi kawutdan gulagyňyza tykyň. Musulman doganlaryň o-da ulakan tagsyrlaryny aýtmapdyr. Ola bilmeýän baba nagadarlara bilenak. Nagadarlar höwrüni gawul ýerle, ýöne bilseň, aýtsaň, şyň yzynda bir ulakan welwele bar, gürrüň bar. Şoňa jydamak kyn bolugly, bilip nagadarlar aýdylmaýan gep ýaly musulman dogan. Aýtsaň şuda aýdýan eken, sen küllen obadan çykman teýýar bolma bolýar. Başyňa ýok görgin salýarlar. O bilmeýärler dursun, şu bilýärler oňa barka saňa garşy durýarlar. Bu wagt wagty dämiň ýene bir zat diýip musulman dogan. Onsoň şo taýdan Nagadarlar höwrene gawul ýaly musulman dogan. Hünäreken wada meň şu arkamda kitapça bar. Jelal Kary tagsyrlary 17 ýyl mundan owal kitap ýazypdyr. 17 ýyl mundan owal. Näme ýazypdyr bilýäňmi? Şo ýazan kitabynda aýat bir gün diýipdir. Aýat diýipdir, bagyşla, ýalňyşdym. Aýada bir barmaly diýipdir. Ondan soram aýat üç gün diýipdir. Şu il arasynda pişirip duran zat şeýle şeýle, şu haram diýipdir musulman dogan. Emma gynansak-da şu wagt şolaň özleri, öz hüjreleri, öz mollalary Şu öz haram diýen zadyna, dogry däl diýen zadyna amal edip bilmän gezip ýörler. Näme diýip? Aýtjakdan ýuwaş-ýuwaş Alla bilýär haçan aýtjakdygyny dogrusy. Şuňa meňzeş başa-da bilýänler bar. Başa-da başlajak bolanlar bar. Başa-da bir wagt hem öwünmän hereket edenler bar. Emma görsele dopla dopla saldylar, soram yza gaýtdylar gynansak musulman doganym. Şu bir ýagdaý bilm fakat meň bilýän zadym näme? Bilýän adam kän bu musulman dogan. Ýöne şuny aýdybilmän ýerler, aýdyp bolman musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمی می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 8393 از طریق تلگرام و واتساپ و ایمو پیام بدهند. دوستان دقت کنید برای تماس تلفنی با استاد مفتی یلمه فقط با دو شماره زیر تماس بگیرید 2098 901 585 3961 و شماره تلفن 2098 991 481 3421 تماس حاصل فرمایید. موفق باشین. سابحة في هواك.